Salowmaleýkim Türkmenistanlylar, salowmaleýkim watandaşlar. Bizem şu Süleýmanyň bol bolan wakany eşitdikde Süleýman janyň ýatan ýeri ýagty bolsun. Bolan işlerine erbet gynanýas. Bizem şu öz sesimizi bildiräýeli diýdik. Bizem türkmeniň Nirde nähili güni gowy geçse bizem şoň tarapynda geçjek, şoň tarapynda ýykyljak, şolara kömek etjek. Näçe basymrak şu diktaturany aýyrýan bolsak, näme etýän bolsak günümiz gowy bolsa çagajyklarymyzyň ýaşajagymyzy görjegimiz, enelerimiz, atalarymyz şolaryň biziň özümiz bärde ýa bir ýarym ýyldan bäri gezip ýörüs, biziňem öz Türkmenistanymyzda ýurdumyzda ýaşasymyz gelýär. Inşallah şo tak dolanmany arzuw etýäs. Sag-amanam öýe dolanyp, öýde dowam etmäni maşgala bilen şon ýaly arzuwlarymyz bar.